Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 5-nji ýanwary. Bu da gepleşigimde men Türkmenistanyna häkimetler tarapyndan bardygy boýnalynmaýan koronavirus problemati bilen baglanşykly gurrun etmekçi. Hudutanam Türkmenistanyň häkimetleriniň şu meselede alyp barýan ikiyüzli siýasatyny içinden açyp görkezýän käbir faktlar maňa gelip goşdy ýurdun içinden. Has anygaýtsam, käbir video ýadylar we käbir resmi dokumentlerin kopýalar gelip goşdy. Şolaram nämen görkezýär? Şol faktlaram Türkmenistanyň häkimetleriniň şu koronavirus bilen baglanşykly meselede birinciden bir tarapdan ikiyüzli siýasat alyp barýanlyklaryny görkezýär. İkinciden häkimetleriň ne de kanun goraýjy organlaryň özleriniň ýoly goýan çärelerini nähä ýurdun haýsydyr bir kanunyň maddasyna salgylanyp bilýändigini, ne de haýsydyr bir fermanyň nomeryna salgylanyp bilýändigini görkezýär. Üçüncüden hem şu ýoly goýulan çäreler Türkmenistanyň raýatlarynyň hukuklaryny basgylamaklyga, depelemeklige hem çäklendirmeklige ýol berýär. Şutada birgiden bir kanun işler alınıp barylýar, bir kanun siýasat alınıp barylýar. Indi men şu sanalyp geçilen problemadan hududanam anyk nähili ýüze çykýanlygyny görkezýän faktlara salgylanyr. Ýa-ni gaýdyşym ýaly Türkmenistanyň içinden maňa ýurdun dürli regionlaryndan anyk faktlar geldi. Men faktly gurrun edemek ýöne şol fakty beren adamdan men adyny tutup biljekler, dokumentlere men edil häzir görkezip biljekler. Näme üçin sebäbi o taýda anyk adamdan, anyk keselhanalaryň atlary geçýär. Şoň üçin eger men häzir onu görkezsem, ol adamlara, şol lukmanlara da hem şolara ýüz tutan adamlara da ziyan ýetmegi mümkin. Ýöne gerek yerine zerurluk ýüze çykan ýagdaýynda men olary islendik ýerde görkezip biljek. Olar men elimde ýa. Indi anyk misallara ýüzlenmeli bolsa nähili misallar bar we nähili faktdan üstaçylýar şu taýda. Şol gelen dokumentlerin biri Türkmenistanyň vilayetleriniň biriniň keselhanasyndan alınan resmi ýazga, resminama esaslanýar. Indi o näme görkezýär? Men anyk şol bolup geçen wakany gurrun bereyim. Indi şol men tanışlamdan biri bir öz başyndan geçiren wakany gurrun berýär. Tanışlardan biriniň aýallagyny yaranok. Ondan olam ýa-ni pnevmoniýa, öýkün soğuklama keseliniň alamatlary bilen keselhana ertilýär. Ertilende ilki bir keselhana ertilýär. O taýdadan onu test geçirilýär. Soňam onu desine infeksiyon keselhana ekidilmeli edilýär. Ondan sonra ýa-ni erten ýa-ni aýal maşgalan erten adam şoň garyndaşy soraýar. Siz ilki bir görkezdiňiz, men näme üçin onu infeksiyon balnysa ekitmeli, keselhana ekitmeli. Bundan näme keseliň alamaty bar diýen olar aýdýar, wraçlar öz dilleri bilen aýdýar lukmanlar. Şunda koronavirus bar diýär. Ondan olam aýdýar, onda tasdikleýän bir näme berim diýär. Indi bulam bu gurrun edýän adam öz kanuny hukuklaryny bilýän adam. Indi bu ayak diýip başlaýar. Men eger bir aýallagyny men häzir ekitsem, ol erçek yerimde de infeksiyon keselhanada da birgiden koronaviruslu adamlar yatanlar. Ondan bardy geldi siziň häzirki goýan diýagnozyňyz ýalňyş diýagnoz bolsa ýa-da siz şu wagt maňa yalan maglumat berýän bolsaňyz, men onu ekitsem ol hakykatdan o taýda keseller öler. Şoň üçin maňa siz şu aýdýanlaryňyň jogapkärçiligini öz üstüňizde alýanlygyny görkezýän dokument beriň diýär. Şunu dokumentleşdiriň, şunu hakykatdan hem koronavirus bar diýip tasdiklan, bolmasa men siziň sözüňizde ananamok diýip ayak diýip durýar. Köp dawa diýär. Bularam bermejek bolýar. Bulam onda menden de akitjek däldi. Infeksiyon keselhana, ýokunç keselhana, ýokunç keselleriň bölümine. Ondan ahyrdan aýdýar baş wraçy onu akit öýüňe akit bir anda bejerjek däl, ýene bu taýp uğratmajak bolsaň akit diýär. Onda bula adam aýdýar, onda diýär maňa şo arada da tasnime ber diýär. Dokument berdi, kağıt berdi, bol çekip, möhürüňe bassa. Biz ene şu keselliğini bir şutu näýäsägi bejermekden ýüze gurýas. Şoň üçin hem ýygyny öýüne gurýas diýen tasdiklama berdi. Onu bermekden borup gelýär. Ondan berip bilen oklar. Onda da diýär, onu maňa ýankyny berdi. Ýa-ni aýdýanlaryňy tasdikleýän dokument ber. Şunda koronavirus bar diýär. Ahir soňy
şu bir saat ýaly wagta çekeleşmeden soň bular bu waraçlar ýanky ketelhanaň işgärleri konsilium geçirýärler. Konsilium diýmek ýanky şol idaraň ýetaty işgärlerinden ibaret ýönetim içerki maslahat ýölara pikir alşmak. Ondan bular ýapyk gapylaň aňyrsynda ýanky ýölara bir maslahat geçirýärler de ahir soňy şu kabinetden bir 4 sahypa bir kağıt getirýärler de ýanky adama görkezýärler. Inhadiýa. Şoň aşagynda möhüremma, golomma ödem ýörüte blanka. Şol ketelhanaň ýörüte blankasynda doldurlan ýazgy şol. Şoňam bir sahypasynda iň aşagynda şol diagnoz goýulanyna ýanky aýal maşgala COVID test plus diýip ýazylgy. COVID test plus diýmek şol aýal maşgaladan hakykatdan hem COVID ýanky koronawirusyň tapılanlygyny hemen şoň plus görkezlenýär. Plus diýmek ýa-ni palajitil diýmek şonda şo wirusyň bardygyny görkezýär. Indi bu adam ýanky kağıdy eline aljak bolýar. Maňa onu kopýasyny berin diýär ony. Olar maýda ýok, kop indi biz size görkezikmi diýär. Indi ahir resmi dokument. Indi şu dokumentten bizde gal ýa şo diýär. Biziň arhivimizde durur diýär. Ondan bu adam näme diýär? Onda maňa diýär iň bolmana şu dokumentniň suratyny almagy mümkinçilik berin diýär. Ondan oňa şu ýanky dokumentniň suratyny almagy mümkinçilik berýärler. Şu ýanky 4 tane sahypaň dördüsini hem bu telefonda suratyny alyp şonam ondan daşaryk çykardylar. Indi şo çykdy ýurtdan çykdy şo. Türkmenistanda koronawirusyň bardygyny görkezýän hem koronavirus bilen geçirilýän ýörüte testleriň hem geçirilýändigini, diagnozyň hem goýulýandygyny bizden şey dip şu üstüne açtyk, şonu tugud etdik. Indi bular bir tarapy, indi ýankyny uratdylar, näder kwagt şol aýal maşgala indi bejer çalyp ýatyr. Indi başga bir waka bar. Indi bular bir waka. Indi başga bir wakada ýanky ýaly ýene bir aýal maşgala, bir gartaşan aýal ketelhana uradylýar. Ketelhana uradylýar ýanky olam koronawirusyň alamatlary bilen. Indi bulan hem şol maşgala lukmany we maşgala lukmanyna ilki habar edýärler. Şun ýaly şu garrymyň bir nemesi bar, bir keteli bar, alamat ýaman koronawirusa meňde diýär. Olam ýanky maşgala lukmany desine beni urady gonu diýär. Plan ketelhana. Ondan şo plan ketelhana diýilende uradylýar. Indi bular adatça näme edilýän eken? Baranna test alınýar. Test alınýarda ondan şonu eger negativ bolsa, şo virus ýok bolsa, onda maşgala agdalaryna şu ketelhanadan desine jaň edýärler de şoňuň özüne aýdýarlar. Bunu o keteler ýokyn huda şukur goken habar edýär. Eger şolar ýaly jaň gelmese, şolar ýaly habar gelmese, aýdaly bir 2-3 güniň dogamynda şolar ýaly habar gelmese, onu şolaň aýdyşy boýunça şonu koronawirusyň bardygynyň alamaty. Ine şu Türkmenistanyň ulanylýan praktika eken şu. Ödem giň ýaran praktika. Şo arada maşgala agdalaryna da köplenç aýdanoklar diýär. Şo netijesi barada. Ondan şoň üçin onu barıp üstüne barıp depeläp duranda bilip bolýar diýär-de. Bolmasa şonu aýtmajak bolup şonu gizli taklajak bolýar. Ondan indi bu nähil bolýar? Ýanky aýal maşgalany ertýärler ketelhana indi bu maşgala lukmany we maşgala lukmany ol aýalyň yerleşdirilen ketelhanasynda jaň eden okdy. Bu öz maşgalasyna jaň edýär-de şol soňra ýa. Şol ketelhanadan jaň geldi de diýär. Bulam ýok intak gelen ok diýär. Şeýdip bir 3 gün ýaly geçýär. Ýanky lukmanam jaň edip otyr. Näme maşgala lukmany jaň edip otyr. Bu maşgalaň ödüne jaň edýär. Ketelhanada jaň eden okdy. Bu näme görkezýär? Diýmek şol maşgala lukmanynyň şo ketelhana jaň edip şo arada soramaga haky ýok. Şo sorata da şoňa şu ketelhana şo maşgala lukmanyna da şo arada onda maglumat beren ok. Bolmasa näme bu maşgala jaň edip oturmaga deruluk ýa şo lukmanyň özi gönden göni ketelhana jaň edip şo arada alyp bilýär maglumaty. Ödem şu maşgalaň lukmany bolup otyr. Ol bir giden maşgalalara gödäwçilik edip beren lukman, yerli lukman. Ondan bir lukmanyň nähil netije çykarýar. Aradan 3 gün geçenden soň şol ketelhanadan hem şu arada hiç ýyly maglumat gelmeýän soň indi bu näme alamaty diýip düşünýär. Ene şu umumy kabul edilen bir standart bar eken, bir düşünilýän düzgün bar eken. Şu 3 güniň dowamynda hiç ýyly maglumat gelmedik bolsa diýmek şol aýalla tapylypdyr. Şu koronavirus tapylypdyr diýmekdi gaňla. Indi bu näme diýär? Bu maşgala lukmany. Maşgala lukmany şol yerli infeksion ketelhanaň bir wekilini ýanyna alýar-da şu maşgala gelýär-de indi sizin hemmeňizde test geçirmeli diýär. Indi bu maşgala agdalary maýdýar. Bu duran tek
ilkibir suwut ediňä şol biziň garrymyzdan tapyldymy şol virus ýa tapylmadymy? Hani siziň eliňizde maglumat barmy? Bize ol keselhanadan hiç şeýle maglumat gelmedi. Siz nireden bilýäňiz? Olam aýdýa, siz bilen ýokmy howun şunça wagtlap maglumat gelmedik bolsa keselhanadan diýmek şondan tapylandygyny aňladýar. Indi özüňizi gödegine getirip beriň. Bu ulanylýan praktikany bir gödegine getirjek bolun. Dünýäň haýsy ýurdunda şolar ýaly bir maskarawarlyk bar. Ol maşgalap lukmany keselhanadan habar tutman, ýöne şol üçün maglumat gelmedi üçün, hiç ýer maglumat gelmedi üçün şolar ýaly netije çykarýar. Önem köplen şolar ýaly praktika ulanylýan eken. Gelýär indi bulalarny, biz maşgalaň agdalaryny tez tawşabaga mejbur etjek bolýar. Mejbur edýär. Ondan bular ahir soň şeýdi gapylaryny depelep duran soň tez tawşyrmaly bolýarlar. Indi şu taýda biziň raýatlarymyz bir zada düşünmeli. Türkmenistanyň kanuny boýunça-da, Türkmenistanyň gol çeken halkara alalaşygy boýunça-da sen öýüňe kimdir biriniň bir ruhsat girmäge haky ýok. Şol hatda tez geçirjek diýip gelenem bolsa, sen öýüňe girip sen tez geçirmäge haky ýok. Şo koronavirus bolan näme boldy? Şolar köp adamlar şonu bilen okun, öz hukuklaryny bilen okun. Ine maňa gurrun beren ýanky adam aýdýar. Şeý diýip diýe öýlerine girip berler bular diýe. Göni barya gapatçylýar, göni öýlerine girýär, gelin hani dawa geçsine hani tez geçirmeli tezde diýip başlaýarlar diýe. Ruhsadan soňra girmek bolýarmy, bolanokmy, tez geçirmek bolýarmy, bolanokmy. Ondan ola bir tarapy siziň öýüňize girmäge haky ýok. Ikinciden sizde tez geçirmäge de ýanky haky ýok. Eger elinde subutnama bolmasa, dokument bolmasa, şolan bir kanun. Indi şolar bir kanun iş edip berler. Sebäbi bular nähä haýtadyr o permana salynan bilýärler. Ine şolar ýaly düzgünler bar. Şolar ýaly düzgün alamatlar bolan ýagdaýynda siz tez geçirtmäge borçlu diýilen hiç ýyly dokument ýok, permanam ýok, kanunum ýok. Raýatlary borçlu diýen hiç ýyly dokument ýok. Ondan şol yer lukmanyň hem şu öýüň içine gelip şol adamlary mejbur etmäge de hukukynyň bardygyny görkezýän hiç ýyly dokument ýok. Şulatdan şu edilýänlerden hemmeten bir kanun derejede ýagdaýda edilýär. Olar hiç ýyly kanuny görkezip bilen oklar permanent görkezip bilen. Ondan ahir soňunda bu adam aýdy, ay borlaýyndy şeý dip ödelenip duran soňlar bilen öýlerine bir kyn ýagdaýa goýman, şeý tez geçirdiling diýip ondan ýanky ruhsat berýärler, tez geçirýärler. Maşgala agdalaryny. Şeý gidýärler ondan aradan bir kun geçen soň ýanky wraçdan jan gelýär. Siziň diýär şol maşgala agdalarynyň birinden pozitiv näme tapyldy. Alamat görkezdi. Şondan virus tapyldy. Görkezdi. Aýdýar. Ondan indi bu näme aňlady? Bularny gelýärde tutuş maşgalany infeksion keselhanaň bir bölümine yerleştirjek bolýar. Tutuş maşgalany. Indi bularym garşylyk görkezýär durum. Biz interaktiv birimizden tapdyňyz. O näme üçin bizi tutuşlugyny aketjek bolýar? Ýok, bizde düzgün şolar ýaly. Bularym bolýar, han düzgün olar ýaly bolsa nirde ýadylan şo düzgün diýip tutýar. Indi bu maşgalaň ýanky erkek adam tam gaty öz kanun hukugyny bilen soň bir dogumly adam bolan soň olam şeý diýip tutýar. Olam aýdýar bize berilen görkezme şon ýaly. Şo görkezmeni görkezenle diýerler. Da kağıt ýüzünde bam şo diýer, ýok kağıt ýüzünde ýok, dilim üstü bilen bar. Onda bar sürük gelýär bu adam. Eger kağıt ýüzünde şolar ýaly düzgün ýok bolsa, bizi häzir ekidip näme etjegini biz nerden bilelim? Häzir siz ekitjek ödem olan yerleştiriljek bolan ýerim resmi keselhana da däli bir umumy ýaşaý ýaly bir zat şo taýy ertip salýarlar, ondan şo taýda gödegçiligi diýen bolup bilinmeýän dermanlary berip ukol edip öz üstünde bir sen üstünde eksperiment geçirilýän ýaly öýlerini alyp barýar diýär-de. Bir adamdan gurrun berişine görä. Şoň üçin şo taýy barmakdan hem adamlar gorkýar. O sağa adam ertip belki keselletýändirler diýen ýaly anamam ýok bularda. Anam eder ýalym bolmandyr da hakykatdan. Ondan tutuş maşgalaň bilen ekitmeli bilen düzgün ýok hiç ýerde. Ine ýöne men deňeşdirme alaýyn. Ine men ýaň ýakynda şu Çehiýadan çykyp başga ýurda girip soň ýedime geldim. Şu pandemiýa dowam edip durka öýlerim şu berk düzgünler dowam edip durka. Öýlemem men giden ýerim Gyzyl zona diýip atlandyrylýan. Ýagny şo taýda pandemiýa dokor derejeti hat ýokary ýurtlaryň bir diýip hatapdan. Ýani men ýurda baryp gaýdam soň meni näme borçly diýerler. Men geldim ana uçorda, gittim uçorda da geldim.
Gelemde men aeroportda men saylamaga 2 tane şansım var islegim. Gün aeroportun öz içinde test tapşırılan yeri var. Şu taýp men test tapşyrýan. Soňam gelip öýümde oturmaly, bir sowutga garaşmaly. Ondan testin netijesi gelýär telefonumy üstüne. Sen pozitiv mi ya negativ? İkinci şansım, ikinci mümkinçiligim. Men test tapşyramok. Gün geçip gaýdýan şu aeroportun serhedinden, gümrük gullugundan geçip gaýdýanda öýüme gelýände bir şu taýda san epidemistansiýa diýilen bir şu ýanky gulluk var. Men şoň adresine hat ýazýan. Jaňa medemok e-mailim üstü bilen elektron poçtaň üstü bilen hat ýazýanda men şun plan ýurtda boldum. Plan ýurtda şunu çogatlap boldum. Plan reis bilenem, uçurun plan reis bilenem men ýurda geldim. Innem şu öýde öýümden çykman 10 gün oturmaga borçlanýan. Sebäbi men ödümde virusun bardygyny ýa ýokdugyny bilemok. Sebäbi men testten geçmedim. Men testten geçmediligi saýladym. Şonu ýaly 2 tane şansym var. Testten geçmem bilen geçmenem. Testten geçen ýerde diňe bir suwutga oturmaly. Öýünde oturýan şu testin netijesi gelýänçe. Testin netijesi gelip sende negativ diýip senden taýşa tapmadyk diýse, şoň sen öýüňden çykyp nirik gitsen gidebilýän, işläp bilýän, gelip bilýän. Testten geçmedik ýagdaýynda, men testten geçmedim, ýöne 10 günläp öýde oturmaga borçlanýan diýip hat ýazýan, saňa da jogap gelýär diýsine. Awa siziň beren maglumatyňyzy allyk, biz şonu gödeginde tutarys, öýüňizde oturmagy maslahat berýärsiz. 10 gün. Bolly, şu 10 günläp oturýan sen diňe ýanky sen özüň produktaň ýejek ýanky adyklaryňy datlaryňy bir ýerine getirip biljek ýagdaýynda sen şeýdip oturup bilýän da. Ondan bu düzgünü bolýanlar amma öýlerine oturjak diýip oturup onuň telefonlaryny öýlerine goýup, telefonyň üstüne ýerlap bilmekleri mümkin. Telefonlaryny öýlerine goýup gezip berenler amma. Keselik alamaty bolmadyk bolsa, ýok bolsa şeýdip berenler amma. Ýöne işe da giden oklarda ýöne eýlek dukanlara, zatlara gidip aýlanyp berenler bar şeýdip. Ine bir bu staýdaky ýagdaýy düşündirýän, ýani Ýewropada nähil edilýär. Kulukdanam Çekiýede. Seni hatta näýdeli senden test tapşyrdyň, aeroportda test tapşyran bolsaň aýdar senden pozitiv bolýar. Netijede pozitiv geldi. Senden virus tapdylar. Şo ýagdaýda da seni hökman keselhana uğratmaly bilen düzgün ýok. Saňa aýdýarlar senden virus tapyldy. Hawa gaýrat etdi öýüňde 10 gün näme otur. Ödem 2 hepdeler ýa 3 hepdeler oturmaly bilen düzgün ýok. 10 gün näme oturmaly. Şu 10 gün içinde sen şu keseliň alamaty, eger virus tapylan bolsa, bu işlenmese. Senden saňa hiç sat bolmasa, sen 10 günden soň arka ýüňden çykyp gitjek ýerine gidýär. Seni keselhana yerleşdirjek bolup dap duran ýok. Diňe sen haýsy ýagdaýda sen keselhana gidýän, özüň isleýän ýagdaýda, özüňi gaçy erwet duýan ýagdaýynda sen öz başgala lukmanyga jaň edýän, men ýagdaýyma şon ýaly maňa направление berdiýän, olam taňa направление berýär, ödem distansiýon ýagdaýda da berýär, ýa-da gönüne infeksiýon keselhana gönü gitdiýär. Tiýil kömegi çağırdı, şu taýda sen yerleştirirler diýär. Ol öýüňe bagly. Eger sen üskürüp asyryp oturan bolsaň şoň alamaty bilen. Ýöne ay organizmma kator nemedenok haýallap baranok şunu organizmden öýüdi ýeňer diýip şoň anamyň bolup ýa şoň alamatlaryna seredip oturup şoň ýeňjekdiň, şo keseli ýeňip geçip biljekdiň göz ýetirsen, onu öýüňde oturup bermek. Indi bular näme diýär Türkmenistanyň içinde? Şol maşgal agdalarynyň kimdir bir ýerinden tapylan bolsa, şonu daşky alamatlarym ýokam bolsa, üskürüp asyryp ýa temperaturada gazyny alyp durmadygan bolsa, şolaň tutuş maşgalarynyň agdalaryny ekidip şol bir näme bir jaýa tutjak bolýar. Ana şonu ýaly praktik ulanýan eken. Men bilemok hemme şäherlerinde, hemme vilayatda bardyr diýip biljekkä şolar ýaly ýöne. Şol ene bir katan vilayatda şolar ýaly praktika ulanylýar. Ine bulara men gitmeýändir. Ondan ol gelen urajam bolara haýwat atja. Onda men häzir näme polisiýany urat ýansaňa. Bolam urat diýär. Bar polisiýany urat, şol ani nähili esaslandyp bilýär. Hani şoň bidak etmäge hukuky barmy ka şeýdip güýçlüň ýygyna wagtmäge. Ondan ay bolam gaharlanyp gitdi diýär. Urajamda taň polisiýa da gelmedi, hiç kimem gelmedi. Ondan ýöne jaňa de otur diýär. Ýöne jaňa de otur diýär. Onda gidin barın başga ýerde barladyň da suw dediň ödüňizde virusun ýokdur. Ondan bularam başga bir keselhanaga gitdirler-de, birinji gedek test alyp gidenlerine mut etdirýän ekenler testi. Ýöne ikinji gedek ödüň meýletin bir ýere gidip test tapşyranda onu
pul tölemeli ya da onu tölemeli pullarından tölepdirler hemmeti yine täzeden test geçiripdir. Ölerini aýdan bir gün geçdi bolýan. Netijesi geldi diye hemmemizde de negativdi. Hiçetinde de yankı şu maşgala agdatında bar diýilen maşgala agdaty var ki bu virus bar diýilen maşgala agdatyndan çykmandyr. Onam negativ görkezdi. Indi bu näme görkezdi diýmek şolong öz test sistematyna da dogry jüdü işleýän zat ýok. Diýmek onda şolong öz testler hem ýalňyş görkezipdir. Birinjige de galynan testde o pozitiv görkezipdir, ikinjige de galynan testde negativ görkezipdir. Onu nähil düşünmek. Ana o meselede de ondan realdat ýok o taýda. Gaty teretap bolmasaň, sen ýöne sagdan adamam ekdip infeksion keselhana içine ýa bir ýere keselilen arasynda dikkat etdiň sagdan adamam keselledip biljek. Ana bu ýagdaý şonam görkezdi. Ýöne gynan tapdan şular ýaly ine edir şu mesele gedek gelenmi. Test tawşyrmak meselesine hemen testin netijelerine gedek gelenne gynan tapda şu gün watar ýurtlarda da şular ýaly ýaman gümürtük zatlar bar. Ýaman gümürtük alamatlar bar. Men şu arada ýadyňda düşýän bolsa, ýürüýte 2 tane gepleşigem edipdim. Şonda da men ýürüýte gurrunga berdim. Ondan öň şu ýylyň aprel aýynda 20 aprelinde men ullukan bir makale ýazdım. Ors dilinde hem berli çek dilinde. Olaram media saytlarynyň köpüsinde çap edildi. Neşer edildi. Şonda da men bir zada salgylandym. Şol Ýewropada, Lüksemburgda ýürüýte şu test naborlary bar. Şu test enjamlaryny barlayan ýürüýte bir gurama bar. Diňe test enjamlaryny barlanyp, ol köp zatlar barlaýar. Köp zatlaryň hiline serediýär hem aradyr bir 3 gurama hökmünde öňe alyp barýar. Şu gurama ine saýty Eurofins adlandyrylýar. Şu gurama Lüksemburgda ýerleşýär. Şu gurama şu ýylyň 31 martynda bir beýan etdi. Şu beýana tamam Büyük Britaniýa hökümetine gönderipdir. Şondan şol öýleriniň barlan test enjamlaryndan virusyň tapylandygyny habar berýär. Bu gurama da şoňa jogap berýär. Şol gelýän test enjamlaryny barlap geçirmekdir. Şonda da şu hatyna montaň içinden käbir sitatalar alyp Britaniýaň Telegraf gazieti ýürüýte bir makala çap etdi, habar çap etdi. Ondan menem şol habary alyp şu habaryň esasynda ullukan bir makala ýazdym. Soňra ýanky Eurofins guramasyna da men ýürüýte hat ýazyp sonra bilen ýüz tutdum. Aradan bir 2 ay geçen. Şu arada indi şu mesele bardy. Indi siz tapypsyňyz. Üstüne de şol makalada näme aýdylýar? Ya şu Eurofinsiň hatynda näme aýdylýar? Başga hatynda. Şular ýaly test enjamlaryndan niýe başga da aradyr guramalar, viruslary tapypdy. Şular ýaly wakalar öňem boldy diýip şu hatlarynyň içinde görkezýär. Beýdimek näme diýmek? Beýdimek şu test enjamlarynyň özüne viruslan giňden yerleşdirilendigini görkezýär. O nädip yerleş, o nädip çykyp bilýär? O test enjamlary diýilýän zat, ol bir hemme düzgünde laboratoriýada hemme düzgünleri berjaý edilip, araftaçylyk düzgünleri, sanitariýa düzgünleri berjaý edilip, näme gaplanýar. Onu enjamlar bar ýok näme barat, ýanky paňta çepçegaçlary bar, şondan bar. Şolaňam ýürüýte öz gutulary bar. O gutularam gaty beklenip, daşyndanam ýanky salafan näme bilen klionka örtük bilen örtülip, olam tagmalanyp şeýdip, uradylyp şeýdip ýatalýanda. Da oň içine nädip virus aralyşyp bilýär. Diňe bir ýagdaýda aralyşyp bilýär. Olam şu laboratoriýaň özü şonu yerleşdiren ýagdaýynda. Täbäbi näme üçin virus diýilýän zadyň, koronavirus diýilýän zadyň özü ýürüýte bir sirda bolmasa, mikroklimat bolmasa ýaşap bilen. O taýda da virusyň şu taýda şol sirda da ýaşar ýaly mümkinçiligi ýok. Ýanky gutuýyň içinde. O gutular uradylýança, gelýänçe, olaryň täp barlanýança näçe geçýär. Ondan o bir katany gutudan tapylyp berilýär. Emma ýanky Eurofins guramasyny ýazmagyna görä birgeden test enjamlarynyň naborundan ýanky gelen parçatynyň şol ýüklerden tapylypdyr da. Ödem şo diýär aňyrdan Amerikadan geldi. Okuýanyň aňyrsyndan uradylan nemeler diýme görkezlen hatynda. Indi şuňa öýde ullukan bir skandal döretmeli waka da men odorky gepleşiklemde dedim men agdak geçipdim şu koronavirus bilen baglanşyp eden çykyşlarda. Bolin hiç il skandal dawa jenjel turmady. Hiç il derme olmaýşyrilmedi. Täbäri şol indi şeýdip Britaniýaň bir awraýly gazieti ýazandan soň indi şuňa bir Ýewrokomisiýa ýa Ýewroparlament
Avrupa yurtlarynyň hökümetleri bir üns berip, şoňa alady beldirip, bir derňe geçirejek gal, ýaşaňa çagyrşajak gal, onu etmediler. Bolmady hiç da. Üstüne de men ýanky Eurofins guramasyna hat ýazdım aradan 2 ay geçendi. Men diýdim şuňaly garaşly jurnalist, men şu wakan derňe ýan diýdim. Şu waka barada men makalada ýazdım diýip oňa çelgen berdim. Üstüne de ýanky Britaniýaň diýdim, bir näçe gaziýete diýdim. Şol siziň eden beýanatyňyzdaky wakalar barada diýip makala ýazdylar diýdim. Diýip görkezdim, olara da çelgiler goýdum, şol elektron saytlaryna, web saytlara çelgiler berdim. Ne diýdim, şular ýaly makalalar çykdy. Şoň netijesine nähili boldy. Men diýdim, meni gyzyklanlar ýanda, şu soralar diýip bir näçe sora berdim. O soralarym esasan nämeden barat? Ýa-ni sizine şuňaly tapypsyňyz, bir giden ýanky test enjamlaryndan viruslar tapypsyňyz. Birinji soragym, şol test enjamlarynyň içine virus nädip düşüp bilýär? Birinji soragym. Ikinji soragym, şu test enjamlaryny öndüren we uğradan guramalar haýsy guramalar? Amerikan haýsy guramalar? Nirde öndürilen şolar? Üçüncüsü, beýleki guramalarym tapdy diýäňiz, bolýan şular ýaly viruslary öz enjamlaryndan haýsy guramalar? Olaram adyny gaýrat ediň diýip maňa aýdym diýip haýyş etdim. Onsoň indiki sorag şulurdan ýa-hili derňe ýola goýdy. Şulurda haýsy guramalara siz onsoň ýüz tutduňyz? Derňe geçirmek ýa barlamak, şoň nirden gelip çykandygyny, nädip şoň içine aralaşynyny barlamak boýunça siz haýsy guramalara ýüz tutduňyz? Umuman şu bolan wakan öýdüm derňe üçin diýdim, haýsy guramalara ýüz tutduňyz ýa-da haýsy guramalaryň öýleri inisiatiwa bildirip şulurda derňe geçirdi diýdim. Aradan 2 ay geçdi da, 2 aýyň içinde bir giden derňe geçirilmeli olatlaryň hemme adyň diýip sebäbi ýüze çykarylmaly. Ondan inni şu arada eger derňe geçirilen bolsa nähili netijelere gelindi. Şol derňe näme bilen üstüne açdy. Gaýrat ediňde öýdüňizde bar bolan wakalar, maglumatlary biziň bilen paýlaşyň diýip men YouTube hat ýazdım iýul aýynyň başynda. Şu wada çendim jogap bilen. Näme üçin jogap bilen diýmek, şu taýda ýene de gümürtük tarapy bar diýmek. Şolara, şol urda maglumat bermeklik gadagan edilen. Jurnalistlere hiç zat bilmeliler. Diýmek derňe ogam geçirilmedik bolmaly. Geçirilen bolsa adaty ilatdan, adaty halkdan basdyr ýüzsür edýärler. Ine şular ýalylar, ondan netijede näme bolup ber? Ne häzirki wagtam şol bir adam bir ýerde test tapşyrýan, Ýewropada bolup berende atlanmaýdy. Men öz tanışlarymyň içinde bar. Bir klinikada test tapşyrýar, pozitiv görkezdi. Sen öýüňden çykman oturmaly ýa ketelhana gitdi ýaly. Ondan bar başga bir klinikada, başga bir poliklinikada test geçirýär ony, ondan hem negativ görkezdi. Sende ýok diýip oturýar. Ine şular ýaly wakalar. Ine men käwir şol faktlary görkezdi. Şu arada hatta Elon Musk var. Amerikan milyarderi Elon Musk noýabr aýynda özüniň Twitter sahypasynda ýörüýte bir mesaj goýdy, ýörüýte bir maglumat goýdy. Şu arada soň makala çykdy. Şu Elon Musk barada şu taýda çykan makalada bir näçe makala çykdy. Ne şu taýda şol Elon Musk'ın öz Twitter'inde ýazan maglumatlaram bar, şu taýda görseňiz. Şu ýene maglumat, şu taýda makalaň adyny ýazsaňyz, inglizçe düşünýän bolsaňyz, taparsaňyz. Bunda näme diýär Elon Musk, şol Amerikan milyarderi, özüniň gysga wagtyň içinde 4 ýedek test tapşyrandygyny aýdýar, noýabryň başynda. 4 testin diýär, ikisi pozitiv görkezdi, ikisi hem negativ görkezdi diýär. Indi buňa nähili anonmaly, indi buňa nähili düşünmeli, we Twitter'da sora goýýar. O Twitter'ın ýanky şu onuň ýanky goýan soragynyň aşagyndan, ýanky goýan maglumatynyň aşagyndan bir giden adamlar, Amerikalılar, Ýewropalılar buda görüň dokmy diýip, näme görkezdi, dilluşy görkezdi diýip ýazýarlar. Şoňa seslenme ýalan adamlaryň aglamasy şu bolup ýören wakalara dilluşy diýip baha berip tesir ýazýarlar. Hakykatdan hem adamlarda heniden bir giden soralara jogap tapylanok, jogap berip bilenoklar. Häkimetlerem jogap berip bilenoklar. O nädip? Şol bir adamda geçirilen 4 san testin ikisi pozitiv görkezdi, ikisi hem negativ görkezdi. Gysga wagtyň içinde. Diýmek, inni şu zatlar buňa sözüne ýene de başga da şu zatlar şular ýa paspapuzuruklar görkezdi, ýa şu zatlar görkezdi, başga da maglumatlar bar. Inham misal üçin maglumat gatyken. Misal üçin ýakynda Orsetden, Moskwadan Hataýa uçmaly uçoruň ýanky ýolawçylaryna test geçirilýär. 190 tany
ýolagçyda test geçirilýär. Uçora minmezleriniň öň ýany, bir kuňyň ýany. Hytaýyň häkimetleri häzir şonu talep edýär. Ine şu makalany okap bilersiňiz, orçusy var, bir näçe şular ýaly makaly çykdy. Şu waka barada şu taýda da 190 tany ýolagçyň diýe 190-ndan hemmetinden hem diýe bir meňdeş testiň netijesi çykdy. Pozitiv diýip görkezýän netije çykdy. Ine o wakada oktýabryň ahyrynda bolan waka ýöne noýabrda şu waka ünsürip makala ýazdylar, türlü hil habar ferişteleri. Indi bu taýda näýil bolýar? Şol Moskwa Şeremetyevo aeroportundan uçmaly, Hytaýa uçmaly ýolagçylardan talep edilýär. Indi Hytaýyň häkimetleriň talep etmegi üçin siz tep ortiýetden şu uçura minmäkäňiz bir kunyň test geçirmek. Eger sizde negativ bolsa uçup bilýär, pozitiv bolsa Hytaý goýberen okdy. Indi bilen ýolagçy ýanky uçura bilet alan 190 ýolagçy ýolagçyň hemmeti bir klinikadan test geçýärler. Ondan şol geçen testlerde de hemmeti şol 190 adamyň 190-ndan koronavirus tapdyk diýip netije görkezýär. Pozitiv diýip tasdiklama berýär. Bularym geň galýar, şolaryň içinde bir adamda da keteliň alamaty ýok eken. Ondan bulara gidip, bulan köpüsi gidip başga klinikalarda tawşap başlaýarlar. Onuň o taýda negativ görkezýär, sizde ýok diýip görkezýär. Näme pikir edip görüň, statistika näme ýatalýar. Ine şula adamlarda geçirilen testlerim soň näme diýerler? Bular ortiýetin her gün berip oturan statistikasyna goşýarlar. Ortiýet her gün berip oturanlaryna bizde näçe miň tany, 20 näçe miň tany adamdan şu gün pozitiv tapyldy. Başga ýurtlaram şeýdi otýar. Indi ödüňiz gözüňe getirin, şolar ýaly yalan netijeni görkezýän, testleň netijeni görkezýän alamatlarym bular. Ine bizden şunça adamdan pozitiv tapyldy diýip resmi hükümetin resmi statistikasyna goşup goýberýär. Şey diýem, yalan statistika ýazalýar. Ondan ýanky testiň netijesinde şol Hytaýa goýberilmedi. Şu 190 adamyň 190 galmary boldy, täzeden test geçirmeli boldylar. Olar aralykda da ýam olan biletlerim köýdi da adetdi. Şey diýip täzeden ýene skandal ýa-da çykdy. Şu uly gok ýa-da çykdy. Näme biziň ana biletlerimiz köýdi, zatlarymyz köýdi. Ahyrky netijede bizde geçirilen testiň hem netijesi yalan bolup çykdy, ýalňyş bolup çykdy. 190 adamyň 190-ndan siz pozitiv tapyp onu näde edip bilýäňiz? Biziň hiç ýerimizde de keteliň alamaty ýok diýip. Ondan ýöne şo meseleni soň derňemediler. Ortiýetiň häkimetleri bunu ünsürdi, bu näme etdi, häzir barla geçirjek bolýar, näme diýdi, ondan bäri näçe 2 aýdan gowrak wagt geçdi. Onuň henidem şo barada hiç ýyl beýan etmediler, maglumatym berenoklar. Näme bolupdyr, näde beýdip ýüze çykyp bilýär, ol testleň özünde onda virus barmy? Ýa-da şol testleň tawşyrylýan laboratoriýasynda galplaşdyrýarlarmy? Näde beýdýärler onu? Ine şular ýaly ullukan bir giden sonra döredip duran zatlar var. Ine şular ýaly galp zatlar hem häzir Türkmenistanyň içinde de ýüze çykypdy. Men ýanky maglumaty, ýanky bolan wakany näme üçin masal getirýän? Şol ol diňe bir Türkmenistanyň içinde galplaşdyrylýan zat däl, ýalňyş görkezilýän zat däl. O tutuş häzir dünýä boýunça şular ýaly bir pastapujurluk edil bolupdy. Onuň kim edýär, näme üçin edýär? Ne şuňa öýde ullukan sonra döredip. Bundan daşary men geçen gepleşikleriň birinde Tanzaniýanyň prezidentiniň eden beýanaty barada gurrun edipdim da. Tanzaniýanyň prezidenti şu ýylyň maý aýynda ödüm şutada Reuters agentligi awraýly, dünýä meşhur Reuters agentligi şu barada maglumat berdi. Şu Tanzaniýanyň prezidenti hem şol günwatardan test enjamlary gelýär. Olin şol öňürti adamlarda ulanmadan öňürti şunu diýär, başga zatlarda barlap görüň diýär. Ýöne laboratoriýa aýtdyran. Nirden şu testin alınanlygyny, nirde geçirilenligini. Bu näme görkezmedi boýunça näme diýerler? Geçilerde goýunlarda geçirýärler testi. Soň miwelerde bir kuşlar miwen bir kısan görünüşinde geçirýärler testi de laboratoriýa tawşyrýarlar. Ýani günwatardan gelen test enjamlaryny, ýani testi geçirip. Laboratoriýalarym şularyň hemmetinden pozitiv netije çykarýar. Ýani şularyň hemmetinde şu barlanan adamlarda diýe koronavirus bar eken diýip ýörüýte resmi netije çykarýar. Tanzaniýanyň prezidenti hem şondan soň beýanat bilen çykyş etdi. Teredin diýdi, eline ýani näme test enjamlary alyp Teredin ine şu testler bize günwatardan iýerli. Ine bizem diýdi adamlarda öz raýatlanmada geçirmeden öňürti janarlarda geçirip geçirdik. Ondan miwelerden test aldyk diýär. Ine miwelerden bir näme aldyk. Şeýde laboratoriýa tawşyrdyk, netijeden pozitiv bolup çykdy. Indi siz şu gelen testlere janyňyzda ananyýanyňmy diýilen teride çykyş etdi.
Şoň eden çykyşana da käbir habar terişdiler, ünferdi ýöne soňam onan bastyr ýötüretdiler. Indi şoň öýde ullokan skandal, ullokan gowuk tudurmaly waka da ýöne şoňa näme düşünür? Dünýä o diňe bir bütün dünýä saglyk guramasa däl, indi bütün dünýä saglyk guramasa şu gün köp tany spesialistler, lukmanlar tarapyndan hem dilluşucu gurama diýilip eýem kabul edilýär. Şu arada çykyş edip beren doktorlar bar, lukmanlar bar, spesialistler bar. Ýöne olaňam seslerini resmi habar terişdilerine inni eşitdirmeklerini bet etdiler. Sebäbi olaň goýan soraglaryna bütün dünýä saglyk guramasa hem jogap berip bilenok, hökümetler hem jogap berip bilenok. Näme üçin edilýär? Ne şoň öýde ullokan sorag bolupdy. Indi şu dilluşuk däl bolsa şu dünýä derejesinde, halkara derejesinde şu aňyrsynda ullukan güýçler durip, şunu ýürüýte gurnamaýan bolsalar. Näme üçin onda şu zatlary erkin diskussiýa etdirden oklar. Näme üçin habar terişdeleri şu zatlary barada gurrun etjek bolsaň ýol beren oklar. Twitter, YouTube ýa Facebook ýaly sahypalaryň iýdigi derli ýagdaýda şolar ýaly spesialistler çykyş edenler şolaň sahypalaryny petikläp dururlar, seslerini semetdirip durur. Näme üçin edilýär? Indi özüňiz pikirlenip görüň. Men şoň üçin ýanky ýylyň ahyrynda eden çykyşymda da aýtdym. Häzir dünýäň guruluşyny üýtmetmek urunna ullukan bir çäreler, planlar amala aşyrylyp ber. Şoňa da bahana edilip koronavirus alındy. Indi koronavirusyň öýdi şu häzirki görnüşi. Koronavirus diýilýän zadyň öýdi oda lebedinde 1931-nji ýylda ýüze çykarylan zat, ol bir köýne täze zat däl. Ýöne şu koronavirusyň täze işlami, ýanky täze genomy ol täze ýüze çykanda. Ona men öýdi ýadan odarky ýanky agdak geçen makalamda da men gurrun berdim. Şolary men ýörüýte çelgi berdim. Şol täze görnüşleri koronavirusyň bir näçe görnüşleri çok genomy patentlenen eken. Amerikan käbir guramalary tarapyndan, Britaniýanyň guramalary tarapyndan patentlenen görnüşleri bar. Şoňa da jogap beren oklar şo guramalar. 2015-nji ýylda eýem şonu patentlen guramalar bar. Olar nähil teşribi geçiripdirler? Näme üçin olaň genomyny üýtgedipdirler? Olaň maksady näme beýtmek bilen? Indi häzirki ýüze çykarylyp berilen koronavirus şu laboratoriýaň üstü bilen döredilen dälmi ka? Şu koronavirusyň häzirki görnüşleri. Indi bularym ýyllydan häzir täze viruslar çykyp durdy diýip ana Britaniýa geçen hepde ýene eglan etdi. Ine bizden näde koronavirusyň indi täze bir görnüşi ýüze çykdy diýip. Soň ýa-ni bilen Awstraliýa eglan edip otýar. Soň ine Ýewropaň käbir beýlik döwletleri eglan eden bolýar. Hasam diýe güýçli bir hasam bir hoply bir görnüşi ýüze çykdy diýip. Ýa-da hasam indi dogry ýaýlady otýarlar. Indi adamlar köpüsi şoňa ananok. Ýöne sen ananma ýöne şolaň üstünden giyri diýen düzgünlerine indi boyun bolmaly. Öýüňden çykma, çykdaňam elinde ispraw bolsun. Bayramçylyk belleme, köşelerde toparlanyşyp ýörmäň. Restoranlar ýapyk bolmaly, barlar, kafeler ýapyk bolmaly. Ne Ýewropaň ana tutuşýadyr, ähli döwletlerine diýilen ýaly bar biznesler ýapdylar. Restoranlar, mihmanhanalar, kafeler barda ýapyldy. Şoň aňyrsynda ullukan dilluşuň barda görünmeýär. Men bunu näme üçin aýdýan? Häzir boljak özgörüşliklere birazjyk psikologik taýdan taýýar bolun diýmek maksat bilen aýdýan. Häzir dünýäň ýagdaýyny düýpli özgörtjek bolýan güýçler bar, ödem gatyly güýçler bar. Ol Bill Gates diýdi, ol George Soros diýdi, ol dünýä saglyk guramasy diýdi, olar ýaly şahsiýetler, biznesmenler ýa-da guramalaryň aňyrsynda ýene duran ullukan maliýe korporatsiýalary bar. Şolar häzir dünýäň öz ykdysady sistemasyny hem siýasat sistemasyny düýpleýin üýtgedip kurjak bolýarlar. Olam adata ilatyň bähbidine däl, korporatsiýalaryň hem ýanky maliýe guramalaryň oligarklaryň belli bir toporunyň bähbidine. Şolar dünýäni dolandyrmaly. Şoň alamatlary barada ýa gurrun berip oturan ministerlik derejesinde işläp gaýdan Amerikan resmiýeleri bar eýe. Nobel bayragyny alan Fransuz wrajam bar. Şulatlar düşündirip oturan. Şoň el bilen ýörüýte bilkatlaýyn planlaşdyrylyp edilýändigini suwd edip oturan adamlar bar. Almy taýdanam suwd edip bolýar şol koronavirusyň şol täze işlemlerini öwrenip Mundasından häzirki girilip berilen çäreler, onda statistikany çyşyryp görkezmek. Ol ýanky geçirilen testleri galplaşdyrmak.
şey dip adamları dowula düşürmek, öýünden çykman oturar ýal etmek. Ene bu Türkmenistanyň içinde de gynantak da şoň alamatlary ýemde çykypdy. Demek Türkmenistanyň häkimetlerim şol oýuny oýnamaga mejbur edilen bolmaly. Ýa-da şolar beýlek tarapdan hiç zat bilmeýän ýöne bäderden iýerilen tesisler ulanyp, bäderden edilen talaplary ýerine ýetirip, aňartynda da göz ýetirjek bolup durman ýöne prikazy ýa-ni buýrugy ýerine ýetirýän saldatlar ýaly hereket edip oturýarlar. Indi ýene dolanyp gelsen Türkmenistanyň inniki beýleki bir näme? Kanun bozma. Şu meselede adamdan hukukyny elinden almak, zat etmek. Hiç ýaňy bellek geçdim. Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan ýa görkezme bar diýerler. Buraşlarym şey diýär, hukuk goruju organlaryň polisiýada ýolda saklananlaryny aýdalyn ulugly dip barýan bolsaň, sen hökman maslagy gelmeli. Ulugyň içinde ýa. Sen ýa közüň oturan bolsaň şonu talap edýärler. Ondan soň arada bir waka boldy, oňa video ýazgysyny bana iýerdiler bir tanşym. Iki tane tanşym ulugly dip barýar, oňa video alypdyrlar. Endi bulary ýolda iki tane polisi işgal haklı. Bunların maska dakınan yok. Maskaları bar, yön dakınan yok. Yürüyte. Ondan geliyor polisi işgali. Neyme maskan yok diye. Oğlum neyem için bolmalı diye. Sen bilen yok mu diye, sen dakınmalı diye. Neyem için nipti oraya da. Bizde diyelim tozon keteli var diye. Oğlum görköz diyen tozon keteli, lip keteli var mı diye. Görköz, hani nirde yazılır diye, tozon keteli. Sen bilen yok mu? Yok, bilen yok diye oğlum. Ondan olam merhemetliğimin diye yürüyte görkezmesi var diye bu arada. Bolýa onu olada yani kovlanamay diye so merhemetliğimin fermanı görkez diye. Onam görkezip bilen. Ondan ola ulanay diye. Onda men näme üçin mahka takınmaly? Han bola görkez diye bir dokument görkez diye. Ondan ýandan ol serjandyň ýerinden leytenant diye. Maşyndan çykyn diye şey dip. Men plan. Ondan video alıp oturýarlar da videoda sen näme diýen diye. Video alýan diye. Almayın mı diye onu alma deyip bilen yok. İlki ol serjant alma diye. Näme üçin aly? Olamay diye, bulanamay diye men alma hakym mı? Hani nirde şunu gadagan edýän düzgün wajyp tutýar. Ondan ola menni topulmasyn bet edýär. Leytenant andamay diye bor diye alsan alýa. Ýöne näme üçin diye maska takanyň ok diye olam şey diye. Şunu ýaly hani görkez fermany görkez, fermanyň nomeryny görkez. Bularym görkezip bilen oklar. Ahyrda şu jawa näme bilen tamamlandy. Şu videoda görünüp dur. Şol ýa-ni iki polisiýan iki işgärem ay borunna barawun gidiňe ýöne gayrat etdi şu videony hiç ýerde goýmaň diýe. Görýäňmi men şolary maňa şu video gelip goşdy ýöne men olara da söz berdim da. Şu videony men ulanmaýan hiç ýerde goýmaň ýöne meni ol dur, hukukname hökmüne ol dur. Men şu wakany gurrun vermek bilen raýatlanmada Türkmenistanda raýatlanmada näme ýani ýatlatjak bolýar. Öz hukugynyň bardygyna düşünün men şonu ýatlatjak bolýar. Sizde konstitusiýa tarapyndan üpçün edilen hukuk bar. Siz niýe gitmek isleseňiz şo taýyp gitmäge ýurdun içinde erkin hereket etmäge siz konstitusiýaň maddalary şoňa size kepil geçýär. Erkin hereket etmäge. Ýurdun daşynda çykmak üçin elbetde size ýörüti dokumentler gerek, wize gerek, zat gerek. Ýöne ýurdun içinde bir ýerden beýleki ýere hereket etmäge sizi hiç kimiň çäklendirmäge haky ýok. Eger siz jenaýat etmedik gördüň. Maska 3 gün sizi taklamaly. Ya da tozon bir ýerde tozon peýda bolupdyr, şoň üçin taklamaly diýilen düzgün ýok. Şoň üçin men näme diýjek bolýan size? Şey dip sizi haýsydyr bir polisiýa işgäri taklap size dada uğratalar, öňü bilen soramaly zat. Han şo barada nirde ferman we fermanyň nomeryny aýtdy. Men häzir protokol doldurjak diýip uğrar, bolýa doldurdy. Ýöne şo protokolla bu protokol doldurýan polisiýa işgäri näme görkezmeli? Protokolla şul adamyň sizin ýagny sizin kanunyň haýsy maddasyny düzgünni bozandygyny görkezmeli şo taýda. Şonu görkezmeýän protokol düzüp bolanok. Haýsy administrativ kanuny bozupdyňyz ýa-da haýsy jenaýat kodeksini bozupdyňyz, haýsy maddasyny bozupdyňyz. Şonu görkezmeli. Eger ferman bar bolsa Türkmenistan prezidenti tarapyndan bir ferman bar bolsa, fermanyň hem nomery bar. Şonam görkezmeli. Bular näme diýip? Bularda şo barada hiç hili maglumat ýok. Bulan özlerinde ýok, şo fermanam ýok, maglumatam ýok. Diýmek şolam dil üstü bilen berilen bolup çykýar. Dil üstü bilen görkezme, berilen görkezme şo prezidentden geltede kanunyň ýerini tutup bilen ok. Kanunyň üstünden nätlap ýa konstitusiýa üstünden nätlap prezidentiň atasynyň hem özüniň hem ferman bermäge hukuky ýok, haky ýok. Şoň üçin nirede saklansalar birinji berilmeli soraw
haýsy kanunun ya da haýsy fermanyň esasında şunu diýýär diýip sorar. Öýüňize gelip sizden test aljak bolsalar. Haýsy kanunun haýsy düzgünün kimin görkezmesi esasında girjek bolýar. Haýsy tut size şonu görkezme berdi. Bizi tutsak etjek bolýar. Ýok. Tutsak etjek bolmaýan bolsa onda näme hili hakyňyz bar biziň öýümizde girmeýär. Bolýa daşarda dururlar da haýş ederler. Sizde test geçirjek diýip. Onu da bar sürüp gelin diýip bilýär. Sebäbi siz testin üstü bilen bir an kaýdyşym ýaly sizi keselledip bilýärler. Olaň özleriň bilen okşa testin içinde näme bardygyny. O test nirde ýasalypdyr? Ýewropa haýsy ýurdunda ýa daşary ýurtlaryň haýsy birinde, Türkmenistanyň içinde ýasalypdyr. Nirde ýasalypdyr? Şolaryň bilen ok. Ol haýsy durur çöpü men näme üçin burnumy sokturmaly ýa agdymy sokturmaly? Onda näme bardygyny men özüme mä bilem ok. Eger men sagdan adam bolsam, meni şoňa hiç kim mejbur etmeli. Ýöne gynansak da şolar ýaly şäherler häzir diňe Türkmenistanda däl indi bütün dünýäde häzir şo ýerilip ýörür. Adamlary mejbur etjek bolýarlar. Çeýet geçmäge de üstüne häzir sancym diýen bir zat çykardylar. O sancymam gyýtka wagtyň içinde 6 aýyň içinde çykaryp bolanok bolar ýaly güýçli kesele garşy güýçli sancymy sen ýyllap sen ony tyýnak etmeli laboratoriýada. Ona etmeýän häzirin ha beň sancymy çykdy ene diýä 90% garantiýa berýär. Onuň içinde näme onan belgilemdi. Ine şolar ýaly totalitar diktatorçylyk düzgüni şolar ýaly şäherler häzir diňe Türkmenistanda da daşynda da bolup ber. Häzir Ýewropa ýurtlarynyň ilatynyň köpü häzirin şu barada pikir edip otur. Nädip indi bu ýagdaýdan çykmaly? Näme üçin biziň ähli konstitusiýon hukumy elimizden aldylar? Kim alyp otur buny? Näme maksat bilen alyp otur? Näme üçin biziň çynownyklarymyz ýokardan görkezme berip biziň kanuny hukuklarymyzy, konstitusiýon hukuklarymyzy bozup oturlar? Näme üçin polisiýada bulara boyun egip otur diýip şo problemi häzir indi Ýewropada geldi. Ýewropada bar. Şoň üçin biz häzir diňe bir Türkmenistanyň içinde däl, bütün dünýäde häzir öz hukuklarymyza düşünüp, hakymyza düşünüp, küçükler bolmaly, edibiljek talabymyzy etmeli kanunyň esasynda. Başarjak öz hukumyza ýyzyna gaýtaryp aljak bolmaly. Hemme ýerde. Goýal Türkiýede bolsun, goýal Ýewropada bolsun, Orta bolsun, Afrikada bolsun, Amerikada bolsun tapawdy ýok. Häzir bütün adamzat jemgyýeti ullu kansyna bilen ýüzbeýiz bolupdy. Indi biziň akwalymyz nähil çözülmeli. Bizi nirik tüýre bakıp berler. Häzir bizi ine şolar ýaly düzgünlere boyun etdiler, boyuna gidirdiler. Kanuny bozup ödem. Hemme ýerde şu kanun bozup otur, konstitusiýa bozup otur. Indi erti bular näme mejbur ederka? Erti bular näme elimize aýagymyza daňyp bize bir ukolurjak. Ukolurmasa kiçerik çykyp bilen ok diýip şert goýjak. Eýem goýup başladylar. Eýem näme gurrun edilýär? Şulaň häzir döretdik diýen ukolny urdurmasaň içinde näme bardygan belli däl. Seni ýurdundan çykyp girip çykyp bilmeli ýaly etjek bolýarlar. Sen nähätine uçura minip bilmeli, ne otla minip bilmeli, awtobusa minip bilmeli, gatnawlardan hem kesjek bolýar. Bolýa öýüňde oturup ber diýerler. Oň bilen hem çäklerden ok, indi bular näme etjek bolýar? Bir ýerge işe girjek bolsaň, şo eliňde şolar ýaly ýanky ýaly Covid pasportyň bolmasa, Covid pasport diýip ýa-da pasport ýerip berýär. Sen sancymdan geçenden görkezýän. Näçe sancymdan geçen? O zaman diňe bular bir sancym bilen diýinjek bolanok. Bular ýylydan şonu ettirmeli etjek bolýar adamlar. Näçe wedek alanyň hakynda şo taýda maglumat durmaly. Şo aradaky pasportyň bolmasa, sen işe-de girip bilmeli indi bir giden doktorda sen şo taýp ýöne sapar etmäge de hakyň ýok indi bir giden ýerlerde ýöne sapar etmäge şonam gadagan etjek bolýar. Bir işin düşüp zat et bir mecburiyetin çıkıp şo taýyp barjak bolsaň şonam gadagan etjek bolýar. Beýdimek näme? Seni mecbur etjek bolýar şol ukoldan geçmekli, sancymdan geçmekli. Şuň öýde ullu kontora döredip dur. Diýmek, şolar men taglymyň aladasyny diýen bolsalar, men keseljek keselim üstü bilen immunitet aljak. Men siziň sancymyňyz üstü bilen aljak däl, men keselim üstünden aljak. Men öz saglygyma anamyma, men öz immunitetime anamyma. Men şoňa hakym bolmaly, men şo hakymba konstitusiýa tarapyndan goralýar. Konstitusiýa aýdýar, men tenimiň üstünde eksperiment geçirmäge hiç kimiň haky ýok. Meni bir zat etmäge mejbur etmäge hiç kimiň haky ýok. Emma bular eýem şo hukuklardan eýem mahrum edip oturýarlar. Diňe ýöne ýokardan berilýän görkezme boýunça, o görkezmeleri kim berýär? Saglyk ministri berýär ýa-da hökümet ýol başlaty berýär. Bir kysana adam çödýär. Ya san epidemistansiýa diýip bir zatlar bar, şolaň üstünden çözjek bolýar. Olaň ho konstitusiýaň üstünden ätlek geçmäge haky ýok.
Ine şu atlara hormatly dinleyijiler, men gurrunlarym we oturmamyň özi bir şu dünýäde häzirki bolup beren galabawatly ýagdaýdan birazjyk başyňyz çykdyn, şoňa da düşünjek bolan, şoňa da üns berin diýjek bolýan. Diňe Türkmenistanyň içinde häzir ýagdaý agyr däl, dütüş dünýäde şular ýaly bir aýlyganç ýagdaý emele geldi. Totalitar diktatura diýilen zadyň özi häzir dünýä üstünden howp awandyryp dur. Ýöne ýanky Türkmenistanyň içine gedek gelenine ýanky ýaly hukuklaryňyň hem hakyňyň hem badygyna göz ýetirin. Şondan peýdalanjak bolun. Şuňlukça onu gepleşigi şu ýerde tamamlaýan. Üns berip dinleýäňiz üçin köp sag bolun.